Assalamu alaykum mehman tomoşaçylar. Sizin hemmäňizi Ata Watan TV kanalyna hoş gördük. Sizin bilsiňiz ýaly şer hepdäniň birinji güni Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň Ata Watan ýyllydary gepleşigi elbetde biziň iň söýgüli aýdymçylarymyň birine mihmançylyga çagyrýar we bugün şol däpden daşlaşamdyk. Men Pelwan Muhyif. Biziň gepleşigimiziň bugünkü mihmany kimdir öýdýäňiz? Elbetde siz onu şu wagt bildiňiz. Biziň gepleşigimiziň bugünkü mihmany biziň söýgüli aýdymçymyz we biziň çagalyk gahrmanymyz diýip at bertegem biz hakykatdan daş düşmür gözel Anam Hamyadova. Hormatly tomoşaçylar, Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalynyň Ata Watan ýyllylar gepleşigine gatnaşdym. Hemmäňem görmäge çagdym, gaty gyzykly gepleşik boldy. Gepleşiginde dowamlı şey de oturjak mı gözel? Yok, я не знаю, nerede salamlaşmaly. Gelenge minnettar. Biziň gepleşigimizde mihman bolanyňyza öý aladalaryndan, iş aladalaryndan, studiýalardan, ýazgylardan, umman şu ähli işlerden tapyp biziň Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalymyzyň redaksiýasyna geleniňiz üçin men size ähli tomoşaçylaryň adyndan, hemme siziň muştaklaryňyň adyndan, şeýle-de öz toparmyň adyndan tüýsüregimden minnettar. Menim siz göründe saat tilap çağıranyňyza minnetdarlygymı bildirýän. Sağ olun. Gözel. Gepleşiň başynda biz mihmanymyzyň bir begenmek üçin ýeli, begenmek üçin şeýle-de bütün gepleşiň dowamyna şähtynyň açyk bolmak üçin bir däňe hökman sowgat berýär. Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalymynyň atawatantürkmenistan.com adly internet saýty bar. İçinde siz üçin we siziň maşgalaryňyz üçin iň gowy maglumat çeşmesi bir ýatyjak biziň öýüňiziň bir çünkünni ýadygarlyk üçin. Minnettar. Başdyna şeýle-de siz daşary ýurt dillerine gowy görýäňiz men onu bilýän. Makul hyzmat terjime merkezi. Biziň ýurdumyzda resmi namalyň terjimetinde iň professionalyň biri hataplanýar. Play Market'da biziň makul sözlük adly prilajeniýamyz bar. 4 dili: türk, rus, ingliz, türkmen dillerini hem çağalar üçin, hem ullar üçin bir professional görnüşde öwrenmäni iň gowy serişde. Başdyna. Sağ olun. O üçüsini bilýän diň inglizce bar, şonu öwrenip. Başdyna. Gepleşiň başyndan siz onu belki aýtmak isleýän dälsiňiz, ýöne gaýrat ediň. Tomoşaçylar üçin özüňiz hakynda gysgaçyk maglumat berýän. İlk bilen durmuşa çykan. İki çağama gyzym uly, oglum kiçik. Olar okuwçymy? Okuwçy gyzym 15 ýaşady, oglum 10 ýaşady. Tuwalym. Onuň ol ikisiniň arasynda bir gyjak adamam aýrly, dünýeden ötdi. Hiç kime görkezmesin Allah'a. Gysgaça şeýle Nevitgaz işöwürlük merkezinde 15-16 ýyl bäri işleýän. Tuwalym. Aýdymçy kärli. Aýdymçy, Ay tuwalym. Çağalaňyz näme kärli höwesi diýerler? Sunugadamy ýa başga hünärmi? Çağalym çala jabir neme diýerler? Gyzymam 1 ýyljyk okudy, birinji mektepde, orta mektep bar. Taatçylyk mektebi birinji. Hawa. Horda okudy. Oglumam aýdymjyk aýdan ölek käme hal özüne, özü isleýän wagty. Edil bir höwes edip. Professional ýok. Siz edetiňiz gelýärmi? Aýdymçy ýa saganny ýa öz ugruna goýmak isleýän. Men özleri näme etlese şol. Düşündim. Gepleşiň gowuny aýtmakçymyn näçinji ýyllarda bu? Suat aýtsam, onuň inne aýtjak zatlaryň gyzyklygyny. Balya. Tomoşaçylar oşa gepleşiň başyndan intrigaja galyp başladyk. Inne gözel, siz gepleşiňizde mihmançylar gelmäkäňiz, biz YouTube'da siziň iň köp görülen işleriňiz bilen gyzyklanýar. Siziň pikiriňizçe iň köp görülen aýdymlar haýsyr öýdýäňiz? YouTube'da bar. Men häzir görkezjäm onu. Men bagtly. Min bagtly bir saýraýar. Saçlarym içime oýnaýar. Verewsan bu elim olsan, gözellikten yüreğim coşar. Minnettar. Bulaydym. 213 min görülmelidir ne bulaydym. Ve 213 min gowrak diýmek bolýar we bu biziň islenlik belki 90 göterim diýip alaly tomoşaçylaryň gulagyna gözel Anna Muhammedowa diýilende birinji ýyl ýadyňa düşýän aýdym, ene şulaýdym. Men molda şu klipiň aşagyna berilýän iň köp berilen soraglar bar. Şu klipde toy öz toýuňyzmy? Hawa. Çyndan. O wagtlar ýa klip edilip başlan döwürlerde de. Hawa.
Ondan oğlanlar diýdiler, bul aýdym men bagtly Rewşen Nepesow'un ýazan aýdymy. Kompozitor. Kompozitor Rewşen Nepesow, güýçli kompozitor. Sözünem Akmaral ýazypdy. Akmaral familiýa ýazma şuna. Bir kil öň toýumyzdan öň bardy aýdym, onuň toýa geldiler, syomka oğlanlar, "Dawaýçy şo men bagtlyny klip edelim." Taýyn material ediler. Menem oý baş üstüne diýdim. Onuň otaýda gelin alyjy gelýär, menem telefona başlaýy klipçiler bilen. Dawaýçy gelýär, ana boluň başlaň. Şeýdip alınny şo klip. Gen görýän gödel ferdiň biziň gelin azymy daky diýip geçýärler bilýäňiz ha. Owa başagaýlyk daşarda palaw uçup owa käsir ýetişen ok, ay tu gelen ok, ay owa gödeliň eşikler şolu garykda klipini aýdyp geçdiňiz. Yetişdim. Gelin azyny näçede gelipdi? Telefon. 12 ýarlaryny birazajyk gijalyk plan ýerbe dedemizde. Toýmada da gijalyk şoň üçin 11 ýaryna neme etdik ýöne ýanky diýsin ýaly klibi gurnaýan çaň odatlary azajyk wagt geçdi. Şol ýanky syomka prosesi diýip atlanýar. Klip gidip durka. Men klipe düşüp gelýän daýdalar zatlar ýokmu taýda? Ýok, hemmeti. Hewes bilen düşdiler. Aşa taýda restoranyň pursatları ma diýýär, ýalňyşmasam. Bar restoranyň pursatlary bar, onuň edil şoýulym Gülşat Gurdowa bilen gidipdik. Şuň käli ýadyma düşýär. Gülşat men menüde bilen oknany ýör diýdiň, ýene düşüp men alyp gitdi. Neme? Toy Gülşat Gurdowa. Restorana ýör bilen tapar diýdi. Onuň indi gara aýan maşgala edip görse gowda, onu ýa-da. Ne naharlar saýlansyňyz. Evet, toýga. Gülşat öýde hemmede saýlady. Minnettar. Onuň neme? O ýerde de prezident otel bar. Prezident otel, mehmanxana. O ýerde de edil şoýul, şol täze kanunlary çykypdyr. Şolaň restoranyny toý edýän ýaş çatynjalara lüks nomer sowgat berdi. Bizim şo lüks nomerde galmaly işdik. Onuň iň soňunda lifte minip gidýänlerini şeýdip, lift ýapylýar. Şo mehmanlar gitdiler, bizim galyk. Bahana bilen hem mehmanxanaň reklamasy bolup durdy aýda. Düşündim. Atawy. Bul aýdymy, indi soňky döwürde ün berýän bolsaňyz, öňkü ýörgünün aýdymlary trap stiline işlemek moda boldy. Hayal nemede depkinle. Siz şol aýdymy täze işlätiňiz gelen okmy? İşlätim gelýär. Kän teklifim etdiler, men ýöne Rewşen Nepesow'a garaşýan şol ödüm diýdi, bir aranjировщик oglan bar, şoň bilen ödüm işlejek. Buny rap moda bolup duran wagty rap bilen mix edip işledik. Ýöne şo imенно trap stilli Rewşen Nepesow. Menem garaşýan diýdim, haçan taýyn bolsa. Rewşen aga, gödellen meter bir we tomoşaçylar garaşýanlar, gyssaňyz ödüňiz bilen gaýrat edin. Diýmek, Asiziň ikinji iň köp dinlenen we iň köp görülen aýdymyň hökmüne haýsy öýdýäňiz? Habibi ya nuri. Yok, o däl. Olam gowaýdym aslında. Allah. Yok, olam däl. Pikirleniň. Ba ýüzümden gowrak. Olam däl. İkinji ýerde ene şol aýdym dur. Onu sevmemi. Yok. Sesin dinledäňmi? Aşık yürekleri sevme, solmasın gülleri sevme, şarkılı günleri sevme, ovadan arzuları sevme. Bunu bildirecek bolsam duet diýmeler. Yüreği sevdi. Ine şolaýdy. Berdi bilen. Duet diýen bolsaň bilerdim sirazy. Berdim siziň kardeşiňiz. Bir edarada işleýän ýalňyşmasam. Hawa. Inne şolaýdym, men şolaýdym hakynda birinji bilen sorajak adam. Şu klipde obrazlaryňyz bar. Berdi bir kile Michael Jackson'yň obrazyny alyp durýan, ýalňyşmasam, şliapaly, zatly. Kimin kellesine geldi? Ýa-da şo döwür modadymy? Berdi Michael Jackson'dan kän Julio Iglesias obrazyny goýdy. Aýdyçam şoň obrazyna deňelýänler. Bilmedim, ýok, ödümiz o wagtany bu wagt ýaly klipçilere maslahat berip duran okdy, onu geý, bunu geý, onu ýarat ýokdy da. Ödüm öz fantaziýaňa görä. Plana meňdemeli diýen ýaly. Menem o taýda azajyk temizledim, gowjadym. Ýok, gowa.
Temdirak mi? Temdirak. Belli temiz. Ol ya deyip ya. O, yanı şu gıycağımın doğulan 2006'da da alınan etkilerim. Bulaydı mı mene berdi bilen täzen işlemeni en fikrimçe wagt boldy mı kal yani? Hawa, bulam bir daha garaşan. Men özüm işletjekdi, yani davay men öz aranjировщum menim bolýar diýip oturýan ondan. Indi hani aýal maşgaly, soň ýerde urlasa gowla, olar erkek diýen oturýan. Bah, düşündüm. Onda berdi bize mihman boldy. Arada gelipdi biziň Atawatan Türkmenistan ýa-ni jurnalymyzyň interview bölüminde interview berdi. Sonra da gurlaşypdyk, ne diýip boldy, batym gepleşik ýazar diýdik we gödölüň gepleşiginde men senden ähli tomaşaçylaryňdan haýyş edýän gyssanmaly. Bolýa, dowam edýär. Inne gödöl anam hamýandy. Megerem şu soragam ähli tomaşaçylaryň sizden bilmek isleýän soraglaryň biri bolsa gerek. Siziň şol bir durkuňyzy saklamaňyzyň sırrı nämede? Yaş dilen yeni aylan yeni şu soragy gelýärler. Men ýani şoň üçin edim, iň soňuna aýtjakdy. Yok, ýaşyny aýtma. Aýtjak ýaşymam, Bize neferdiň näçin ýa? Şo bir durkuňyzy, siz ýaş diňe hemişe ýaş. Ne dip şu, ne dip? Diyeta, sport. Men kiçilikdenem tans bilen meşgullanýardym. Onuň arada köp wagt öýde geçirdik bolyn. Zallara gitmedi, elimizde hemen öýde allyk Play Market'ten bir tane programmany skaçad etdik. Yani horlanmak için. Öýde. O leka horlanmak üçin däl, hani näme üçin ýaş görnýäňiz şo sorakän berilýär. Saglyk üçin. Men şu wagt hereketimi az etsem, ýürep bilmän alaryň näýärmi? Onu diyete durmak. Конечно, Ama misal üçün aýdaly işleşleňiň biri, jorulaňyň biri, Hudaýa öýletdi, sadaka berdi, howa bir balýar dograma, türk bölüm saçagy ne dip imen durýaňyz şondan? Imen durýan men bara manty, onuň şol ýagy pişýän, palaw, pişme, çörek, pişme. Olaňa näme ilekdiler? Palawdan başgasyny imen saklanyp bilýän arkaýyn. Diňe palaw saklanyp bilemok. Olam indi diyete diýip men şu wagt etken ýemok, kalamok özüm. Oglumam şeýle. Et ýemok, çörek ýemok, tagamam ýadymdan çykyp gitdi. Onu siziň aşganaňyzda iň köp pişýän ahar näme? Diňe suwuk naharlar? Ýok, men pişirýän öýdekilere, çağalara pişirýän özüm ýemok. Kıyın eken, aydın solmak. Yok, uzu adam var, nemede adamın beynisi şeyle bir berkrat, çılşırımlı da näme öwretsem şoňa da öwrenip bilýän da. Enni getip gidýär. Ha, enni getýär. Gözel. Ýani gepleşik ýazyp başlamak hakda dilemir. Gowçama hakynda gurlaşdyk, daşary ýurt aydymlar hakynda. Aslynda daşary ýurt aydymçylaryndan kimi diňlemän gowurýaňyz, haýsy dillerdäki aydymlar diňlemän gowurýaňyz ýa-da aýtman gowurýaňyz? Daşary ýurt aydymçylary güýçli sesler var, klassikler var, olary dinleýär. Ýöne esasy gowurýan aydymçylamy aýdaýynmy? Gowurýan sesini gowurýan aydymçylar. Rihanna, Camila Cabello. Ýewropa tarapdary. Onuň ýene-de biz garada şu türküy milletleri ýakynrak bolýar-da. Ibrahim Tatlysesň aydymlaryny gowurýan. Çilikdenem uja ganymda eýem ganymda siňipdir da. Belki ýere gelene biziň tomaşaçylarymyz üçin jana sesde daşary ýurt aydymlaryny bir azajyk kiňnep berersiňiz. Tapaw ýok. İslen dilingizde. Misal şunu aýdan, siziň içiňizden gelýän aydym bolýar. Günni uzaklygyň öýde misal şunu arasaçylyk geçip ýörkäňizde, ubor ketip ýörkäňiz bar. Hiňlenýän aydymlaryňyz bolýandyr. Ubor ketip ýörkäm, hiňlenem, nauşnik geýäni dinleýän. Türkçe öz dilimde de ýakyn, ganymda da ýakyn bilenýärli. Hawa, aýal gylaňam hemmesini gowurýan aydymda, menim özümem gowurýan. Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim. Inni, aydym üçin minnetdar, gaty, gowy, süýji aydymdan biri. Megerem her bir tomaşaçyň beýnisinde ýa tutan aydymdyr bulaydym.
Şeýle bir söz bar gözel. Negativ zatlary, negativ gurrunlary ýüregiňe ýakyn kabul etmeli däl. Hawa. Siz te kabul edýän şeňiz, şol negativ zatlar, negativ gurrunlar şonu döredýän adamda bolýar. Kabul edeniňizden soň ol size geçýär diýerler. Ne men size berjek soragym şeýle. Bol esenlik adamda bolup bilýän zat. Siz hakynda negativ gurrun bolsun, ýa negativlik bolsun. Siz kabul edýäňizmi ýoksa mümkin üns bermän deňizden geçirip goýarýaňyzmy? Durmuş şeýle bir zat da, onuň biziň ýaşymyzyň o tejribesi hem uly. Ýaşka biri çaly bir zat diýse ağlap, 2-3 gün naharimen öýkelep. Onuň soň özüň şeýle alyp görýäň-de, näme üçin men ol adam üçin ağlamaly, ol adam üçin gynanmaly, oň negativ üçin niýäňde öz-özüňde şonu terbiýelep başlaýan. Men pikirimçe, hani hiç yerden okan ol durmuş bilen öyle gelýär tejriben. Onuň men ýanqaýaly negativ biri meselem, maňa şu negativi iberýänini duýsam, gün jaňa diýeni soraýan näme üçin maňa negativ? Men bir ýerde göwnüňe degen bolsam, başly diýen ötünç soraýan, ol ötünç soramakly kiçilik diýip düşünýär köp kişi. Aslında nähili beýnisi çuňur düşünüp bilýän adam öz günäsini boýun alyp bilýär, bagyşla diýip başaryp bilýär. Dogrymy? Dogry. Nirde okan bolsaň adam psihologiýada da hem ýerde de badyr. Güýçli adam öz günäsini boýun alyp bilýär, bagyşla diýip bilýär. Onu men ýanky negativi berýän diýen, näme üçin negativi berýän? Nirde göwnüňe dedim, eger göwnüňe degen bolsam, bagyşla diýän men ýeňleýän. Всё. Onuň galan zat oň işi. Agar negativlik hakynda sen öz usulunuz bar eken, tatsykanda. Hiç almanlar. Düşündüm. Yine bir gow soraglamyň biri bar. Hemme adamlara bagyt getirýär, käbirleri özleriniň barlygy bilen, käbirleri özleriniň ýoklugy bilen ýalar. Näme üçin? Hemme adamlara bagyt getirýärler. Käbirleri barlygy bilen, käbirleri ýoklugy bilen. Inne, siziň durmuşyňyzda üýtgeden adamlar ýa-da sizi bagtly edýän adamlar kimler? Ana gıybet başladı. Yok, bagtly edýän adamlar kimler sizlere? Beni bagtly edýän adamlar. Birinji bilen amaç galaňyz. Inne, şonu sorajak bolum, öz şahsy durmuşyňa değişilmi ýa-da daşda öwrüňdäki jemgyýetde. Şahsy durmuşyna çağalar ilki bilen. Ejem, kakan, ýollaşyň bagyt getirýän adamlar. Daşyndan maňa öz gatnaşan adamlaryň hemme tanışanýaly. Hiç kime de ýanky aýdyşmaýaly. Nimede biri menden çalıcı öýkelese men onuň özüm erwet bolýan. Şu erwet bolup ýörenimden bagyşla diýenim owda. Düşündüm. Günüň içinde iň köp jaňlaşýanlar kim? Aydınçylardan. Yok, tapağı diyor. Günün içinde iň köp jaňlaşýanlar. Bolýa, inne ol istenlik oglum. Enede bolýar. Ondan soň. Zora. Aranjировщик. Ýa-da Kerdeş. Aranjировщик. Klipçi. Klipmaker diýilýär. Aranjировщик, klipmaker. Size ýokmy şunu ýalyjan edip. Tarçyn aýdalym men öz ejemde, aýarlaganymda, gelimde hemmesinde bar. Elle telefon alýarlar. Agyp näme işleýän? Näme işlerdiň bugün? Bugün gaýnym bilen söýüşdüm. Sizde ýaly ýokmy? Ýok, onýa ýok. Sebäbi onýaly agyp gürleşilerine de bunu görkemeler izleýär. Ýok, Da. Agyp bir zat aýtjak bolsam egerde birine bir owadan klip gördüm diýip aýdyp bilýän ýa-da owadan aýdym çykypdyr ýa-da owadan klip üçin obraz tapdym diýip agyp bilýän. Tak ine plan nahar sürdüm. Ýok. Mesay gurrun nesme üçin täwä jaňa diýerler. Ben ejem diýärdi, ýalňyşyp düşemde, ýalňyşyp jaňa demde ýarym saat gürleşýändik. Şonu ýaly 4 saatdan gürleşip bilýär. Ýarym saat başlanýardyr. Nimede aýallar günüň dowamyny 1000
mi 10 ming näçe mi söz diýmeli. Erkekler şoň 10 esesi adat geldi. Aa. Şoň üçin düşünäýin bizim ýagdaýymyzda. Düşündüm. Yani bizimki nahar bilenlerle ilk durmuşa çıkamda nahar öğrenýär hem onu edýärdik Enes Recepova, Aa. Türkmenistan halkların artisti. Kastrula alýadym, nimeni nahar bişirjek gawmy alýadym. Enes indi näme atmaly, ýağ atmaly, Enes näçe minut gyzdyrmaly, 5 minut. Indi näme atmaly, soğan atmaly, onuň soğan doğrat. Enes indi näme şeýdip nahar etmäni. Enes gençe uno şoma go kefyan bolmaly ýalňyş Enes bolsam. süýdü şerýär men naharlara. Dowam edýär. Gödel, gol soraglar tüçüýençek bar. Aslında özüňiz nesibe diýen zada inanýaňyzmy? Ýa-da siziň durmuşyňyzda nesibe bilen bagly bir ýatdan çykmajak waka boldumy? Bäh, nesibe aýdyr ýan zat boldumy? Hawa. Aha. Ýa-ni ýakynda boldy özüm. Aslında men ýoň nesibe diýen zady nähil kabul edýärdim. Durmuşda özüň planlaşdyran zadyny ýerine getirip bilmeseň olan bolsa, şoňa nesibe diýärdim-de. Düşündüm. Arada şonu planlaşdyrmasam hem nesibe boldy. Bäh, näme Şoň zada? üçin hakyky nesibe. YouTube kanalymda patbişiklem azy. Men kan ünfermerem okdum, videolarymyzy goýýardyk. Awa. Elbette. Bir 300-500 näçe şon ýaly patbişik bar ekeni, onuň birden gyýdym görüp oturqa. Wa bu patbişikleň diýdi 5000-den geçipdir. Men seredem oğum sebäbi azyny bilýänne, seredem okdum şo tarafa. Seresek 5000-den geçip gidipdir. Eýem şo bir haçan şol sentyabr aýyda da 2020-nji ýyly. Eýem şondan bäri 8000-den geçdi patbişik bir daşar ýurt diline toyda düşürülen klip bar. Onu hemme aýdym, çamaýdýa olaýdymy, biz ýöne özümiz täzeden sadyny işledik de. Ine ogurluk diýýärler ha. Şo ogurluk diýilmesin nip. Cover'ın diýen oklarda ogurluk diýerler de köplenç. Onuň sadyny täzeden Murat Kertekow aranjirovşik remix edip berdi. Şol daşar ýurt diline arab aýdymy, hemme aýdymçylarym toyda gowurlayan aýdymda, ýaşlar ýürüýte tant etjek diýip haýyş edýärler. Allah Allah ya baba, Selamu aleyki ya baba. Allah Allah ya baba ve selam aleyki ya baba. Allah Allah ya baba ve selam aleyki ya baba. Sidi Mansur ya baba. 1 milyondan geç gidipdir. Prosmotri. Siziň aýdaňyz. Hawa. Onu biz diýene sadyna özü täzeden işläp berdi Murat Kertekow, sağ bolsun. Şol ana nesibe. Men hiç şeýle garaşam okdum sebäbi näçe azap edip klipleri düşürýäň-de çykdyjy diýen obraz tapýan. Ol ýöneje toydan alynan klip. Aýdymam ol after skaydymam däl. Sözüm türkmençe geçirjek bolup gynanylmady. Arap dilini aýdylan aýdym. Siziň kanalyňyz bar ha YouTube'un içinde. Bar hawa. Ady näme diýip dur? Gödel Anna Muhammedowa. Gödel Anna Muhammedowa. Hawa. Başgadyr sebäbi men seredemde Gödel Anna Muhammedowa diýip kanala ýok eken. Men seretdim, ady başgadyr. Eger eliňizde mümkinçilik bolsa şoň adyny Gödel Anna Muhammedowa etseňiz gowy bolardy. Gödel. Megerem bu rubrika biziň tomoşaçylarymyzyň iň bir garaşýan rubrikalarynyň biri bolsa gerek. Ol howa ýa-da ýok diýip adlandyrylýar. Men häzir size 35 sany soragy taýynladym. Siz men sizden gaty çal sorarny we sizden gaty çal jogap bermeli. Diňe howa ýa-da ýok. Egerde howa da diýip bolmaýan bolsa, ýogum diýip bolmaýan bolsa, onu bir söz bilen jogap berip beriň. Bolýarmy? Taýarmy? Gitdik ona. Häzir bilbiller saýraýarmy? Elbette täze saýrap başlady. Kelle wasaýak bir gördüňizmi? Hawa. Kir ýuja eskleri ataňyzda zerur resminama ýa-da pul giden wagt boldumy? Hawa. Näme gitdi? Naushnik. Wahy. Başga gymmadyrak. Dokument. Aç maşynyň Puldy wahy. Bolýa. Gatnaşatyň gelmeýän, mejburi ýagdaýda gatnaşan adamyň barmy? Ýok. Konsertmi ýa-da toy? Ikisem. Halamaýan zadyňy reklam et gördüňmi? Ýok. Çal jogap bermeli Gödel. Egerde mümkinçilik bolsa aýdymy däle başga hüner saýlardyňmy? Hawa. Haýsy hünäri? Medisina.
Lukmançylyk. Aha. Ha, lukmançylyk. Kino görüp aglap gördüňmi? Hawa, Daş görünüşiňi üýtgödesin gelýärmi? hawa, Söýmek, söýülmek. söýülmek, Elbetde, hemmek şaşa gerek. Bolýa, maşin turup bilýäňizmi? hawa, Gymmat bahaly zadyňyzy ýitirip gördüňizmi? hawa. Näme ýitirdiňiz? Men diýenim maddi gymmatlyk. Adno elitku. Za ýitirdiňiz. Hawa. O nähili bolýar aýa? No, tak bolýar. Gymmat bahaly zady tapyp gördüňizmi? Yok. Tapylmady Hiç hiç. şeýle. Bolýa. Internetde bir günüň dowamyna kän wagt sarp edýäňizmi? Hawa, her gün. Aha. Yalan sözleme başarýaňyzmy? Gerek yerine elbette. Aha. Saňa yalan sözleseler bilýäňmi ýa-da siz inanjaňmy? Bilsem ananan bolýan. Bolýar. Gerek yerine. Aýdymy üýtgödüp aýtmaklaryna garşymy? Ýoýmak diýilýär, aýdymy ýoýmak. Halk aydımlarına karşı. Siz gaharjaňmy? Yok. Çal. Yok. Lampa çalyşyp bilýäňizmi? Hawa, Akşamlaryna nahar iýäňizmi ýa-da saklanmalymy? saklanmalı. Söýgäňden ýaňmy? Hawa, Söýgüden aglap gördüňizmi? hawa. Geçmişden duruşuňyzdan üýtgödüňiz gelýände atmamy? Geçmişten yok. Adama ikinci şans berip bilýäňizmi? 10. şansım verip bildim. Bolýa, bir ýüz bir tane rozamy ýa-da şol rozanyň puly. Puli. Sizden siz romantik dälmi? Bolýa. Romantikti minni değil. Aha. Instagramda kommentariýany ýapyp goýýaňyzmy? Yok. Durmuşyňyzdan aýranyňyza ökünýän adamyňyz barmy? Yok. Siz waswasmy? Waswaslyk diýilýär. Çağalara gidip kalanlar. Ha, ýyklaýmasyn Hawa, plan. hawa. Düşündim. Meşgurlygy ýitirmekden gorkýaňyzmy? Yok. Ata watan ýyldızlaryna çağırmak, öň bilen gepleşigimizi gördüňizmi? Gördüm. Ama makul hyzmat näme? Dilöwre diyen saytınız. Ne? Pasti golaýladyk Hawa. ol bir prilajenýa makul ferdi. Ha, prilajenýa. Makul hyzmatyň özi terjime merkezi. Biziň himayetkarlar. Tercüme merkezi. Hawa. Elbetde. Bu gepleşigi görürsiňizmi ýa-da özüňize tomoşa etmegi halaňyzmy? Halayan, Sınavı. on ýaly özüne tomoşa etme halamayan aýalmaşyla ýokdur. Hemmetem kim diýen bolsa ýalan sözleýär. Bolýa. Halamayan aýdymçyňyz bilen bir toýda çykyş etmeli bolýaňyzmy? Men halamayan aýdymçym ýok. Hemmetinem halayan. Oňşaňyz. Oňşaň. Duet etmegiň tarapdarymy? Halaýaňyzmy? Tarapdary. Gowarýaňyz. Tarapdary. Ähli soraglara dogry ýyňy aýdyp jogap berdiňizmi? Hawa. Jemlälmi? Elbette. Jemläli. Minnettar. Köp sag bol. Aýtmaklaryna görä adamyň 3 tane ýüzi bolýar. Hawa. Esasanam köpçülük ýanky halk adamsynyň. Hawa. Birinji ýüzi onuň köpçülükdäki ýüzi diýerler. Tomoşaçylaryň öňündäki ýüzi. Ikinji ýüzi ýaqyn adamlarynyň ýanyna ýüzi diýerler. Hawa. Balçyn, maşgalasy, hawa, planlary. Üçüncü ýüzi hakyky ýüzi diýerler. Ve näçe tane ýüzi bar? Umuman özüňiz alyp barmak babatda hemme ýerde şol bir durkuňy saklap bilýäňizmi? Ýa-da köpçülükde gerek ýerine elbette ýok. üýtgemeli bolýarmy? Elbette. Ol ýeke sunuw diýişärlerine değişli dälmi kaýdýan? Köpçülüğün adamlarına değişli, hawa. Köpçülüğün adamlarına däl edilşi öýden hiç açan çykmadyk adamam bolsa şoňam bir näçe ýüzi bolup bilýär sebäbi adamyň bir tanayan ýüzi bolýar-da, onam ýeke özü bilýär. Şeýle bir sırlar bolýar, hiç kime aýtmaýar. Her adamda da şo sır bar. Bizde de şeýle. Hawa. Doğru dälmi? Onuň ýeke aýdymçyda däl, men näçe ýüzüm ma köp. Men balyk da neme? Ay. Nemäňiz? Ýyllygyňyz ýok, aýyňyz bolýar dämi? Tälenamy. Täleýnamada hawa. Tälenamada balyk, onuň balyk şeýle iki tarafa ýa-da. Hawa. Suraty doğru. Onuň Siz onu fevralda doglanmalýar. Mart. Ha, martda. Hawa. Düşündim. 14-ne martyň. Mart. Onuň balyk iki tarafa ýüzýär, bir tarafa ýüzende eýam şo taýda näçe tane ýüz bolýar. Beýle iki tarafa ýüzende de o taýda da näçe. Aslynda da balyk diýilen tälenamy hemme ýyllydan güýçli hasaplanýar sebäbi her ýyllydan özüne geregini alypdyr. Balyk şonýaly okudum da men. Qowslar nähile bolýar siziň Это pikirinizde? мне скажи, что это? Neme? Stirlets bolýar rus dilinde. Stirlets. Ha, Atýançy, keman, qows. strelec. Men bir neme gyzyklanmadym, qowslary lev. Ýolbars.
Ha. Etet. Ýolbars bilen balyk bilen gyzyklanýan sebäbi men balyk, oglumam balyk. Ýylymyzam towşan, ikimizin hem oglumyň meňem gyzym ýolbars. Kakasam ýolbars. Ýyllarym ikisininkam it diýilýär. Ha. Onu eger siz ýyllar bilen gyzyklanýan bolsaňyz, bu Ata Watan TV biziň kanalymyzda täleýnamy diýip gepleşeňiz bardyr. Görýärmi? Şundan? Şundan. Minnettar. Biziň kanalymyzdan daşlaşmaň, siziň iň gyzykly bir topdaňyz bizi bilen bile geçirmeňiz üçin iň gowy kanallar. Böyle men şu tarafdan tarafım gelýär. Näme ýitirmekden gorkýaňyz? Ýa-ni çağalar bar edi, aýdamda aýdypdym. Men kiçilikden hem çağalary gowy da. Köçede de çağa görsem ýydynden ylgap oşajak bolup şeýip berýärdim. Çağalaň gideni, ölümini görkezmeli etmesin Allah jan. Şeýdip şu kiçilikden şu gorky bardy bilemek näme üçin? Şondan gorkýadym. Elbet gorkýadym. Olam näme diýilýär psihologiýada badyr okuyan adamlar. Nämäni gorksaň şonum çekýän, nämeden gorksaň çekýän, şolam bolýar hukmany. Gyzadym, ulugydym 15 ýaşynda da, olam 2-3 ýyl soň aýrly 2009-njy ýylda gyzadym aýrly. Çağany ýitirmekden gorkýadym. Ýa-ni çağalara gedek gelene waswas ýanymyn, şoň üçin. Şondan başga zady kynçylygy diýilýär, ölen adamyň getirip bolanok başga zat çözülüp bolýan zatda men üçin. Onuň durmuşda kynçylyk boldy, durmuşda maňa plan ikilik etdi, ol maňa ýamanlyk etdi. O zatlary hiç. Olary geçikýär düzedip bolýar. Onuň näýelek diýen, şol saňa ikilik eden adamym durmuşyňa ýönükü girmeýär. Bir sapak ders vermek üçin girýär. Aslında durmuşda kim gelse, sen durmuşuna girse şol ýöne ýerde näle, ýa bir zady saňa öwretmek üçin, ýa bir zady saňa duýdurmak üçin gelýär şol adamlar, gidenne de şoň üçin. Sen bir zadyny durmuşda bähwidini düzeltmek üçin gidýärler diýip düşünýän men. Onuň ol ikilik etdi, maňa dostum eýtdi, planym beýtdi, ol şonu durmuşda sapak diýip düşünmeli özüňe. Onuň ýeňil geçikýär şu problemler, meseleler. Siz näme bagyt edýär? Meni ýene şol men bar söýgüýmem, bagtly bolmamam, şo çağajyklym islendadan alyp berip bilsem, maňa şo bagyt şolar begenýär. Ýa-ni şu wagt o telefonlarym prosta barp alaýmalar. Onuň şol begense men alyp berip bilsem bagtly edýär. Sağlygyňyň ady nämedi? Gyzymyň ady Anaýda, oglumyň ady Tigran. Anaýda, Tigrançyk, ejeňizde gowy boryň, ol siz şeýle bir gowy borýandyr. We golaýda Anaýda haýsy telefon alyp berýär? Alyp berdik bolýny, ýa-ni onu alyp bermäkäň ýene başga nomer çykýar. Şeýlemi? O näme 12 diýär bolen, onu alyp ýetişýänçe onu 13 çykýar. Onu çalmalyny alyp berýär, hökman alyp berýär, tehdit bolsa. İnşallah. Göderlewan, siz bilen gepleşik şeýle bir täsirli boldy, şeýle bir gyzykly boldy, şeýle ýakymly boldy. Ýa-ni näsinji ýylyň aýtmadyňyz ýene-de? Aýtjak, soňuna garaş boldy. Iň soňy şu adyndy. Menem häzir pelwanyň ýadyndan çykar, sorama. Yo, men ýadymda. Towşan ýyly, Towşan ýyly 1975. O diýmek näçe ýaş bolýar? O diýmek 46 ýaşydym. Attım 46-ny arka, 47 ýaşyň içinde. Aslında şu wagt edil 25 ýaş ýa. Minnettar, sağ olun. Size derekine men çağa 50 ýaş adamym. Sağ olun. Sport, onuň diýeti diýip men ýa aýtdym, eti ken halamok. Diýet üçin näl? Çöregim şonýaly ken ýemok da onuň. Hemişe şu owadanlygy dagalyň, hemişe biziň ýadymyzda, tamaşaçylarymyzyň ýadymyzda şu gödelanym Muhammed we bolup galyň we hemişe de biz sizden diňe gowy täzirliklere garaşýanlarys.
aydymlaňyň tüýji bolşy ýaly bütün ömrüňi tüýjülükde geçirin. Sağ olun. Minnettar. Gepleşiň ahyrynda näme? Öz tomoşaçylaryňyza aýtjak diýjek zatlaryň ba orta ine kamera başyna. Qadrly tomoşaçylar, ilki bilen aýal maşgalalar hemmäňe-de ortalar jenske şäsçi diýär-de aýal maşgalaň bagtyny arzu edýän beýle adamlara da hemmetine de hem baht hem jan sağlyk. Diňe gowdurmuşda ýaşalyň. Şeýlede şu günleri, şu bagtly günleri cennet ýurdumyda peşkeş beren Gahrman arkadağımyň jany sağ bolsun, başy dik bolsun Allah zat. Hemmäňe-de jan sağlyk. Kakajan. Köp sağ ol, iň köp minnetdarlygym saňa. Hälim mer şeýdi oturýar. Hälim howa. Spor zala da gatnamak gerek gal. Şeýdi bir 2 saat oturdum günne. Berekeli. Sağ ol. Sağ ol. Gödelan Muhammed we minnettar. Goý siziň aýdymlaňyz biziň aňymyzda kim işelik ýaşaryň. Minnettar. Sağ olun. Mehriban tomoşaçylar, ine şuň bilenem ata watan ýyldylarynyň ýene bir sany tamamlandy. Men Perwan Mukyýew, biziň bugünkü gepleşigimiň hormatly mehmany Gözel Anna Muhammedowa. Diýmek şeýle gowy gepleşikde duşýançak, abu bolsa daşda däl, inniki birinji duşýançak hoş. Sag bolun. Biziň kanalymyza agda bolmagy we täzeliklerimizden ilkinji bolup habarly bolmak üçin zaňyzyňyz tügmetine basmagy unutmaň.